11 aprelde Russiýada okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik Türkmenistany studentten Azatlyk radiosyna goşan maglumatlara görä, Adıgey Respublikasynyň Döwlet Üniversitetinde okuyan Oraz Murat Nurýagdyw Soçyda guruşykda işleýän dethatynyň 5-nji gatyndan düşüp aradan çykdy. Emma onuň 5-nji gatdan nähil düşendigi anyk däl. Türkmen studentiniň ýene-de aýdysça, Oraz Murat Nurýagdyw Adıgey Respublikasynyň merkezi Maykop şäheriniň musulman gonumçylygyna jaýlandy. Oraz Muratyň jynadasyna 2000 çemet adam gatnaşdy. Ýöne olaryň arasynda uniwersitetiň Türkmenistany jogapkary wekili we onuň kömekçisi ýokdy diýip ol habar berdi. Onuň 12 apreli 3 bilinýär. Oraz Murat Nurýagdyw 2017-nji ýylda Mary vilayatynyň Murgap etrafyndan Adıgey Respublikasyna okumaga gelipdi diýip adynyň tutulmagyny islemedik Türkmen studenti Azatlyk radiosyna habar berdi. Türkiýede hereket edýän Türkmenistanyň ýaşar hereketiniň aktivisti Dursultan Taganowanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, olary Russiýanyň Krasnodar ülkesinde okuyan Türkmen student gyzyň şüheli ölüm barada maglumat gowuşdy. 9 aprelde gelip koşan habara göre Russiýanyň Krasnodar ülkesiniň Armavir şeherinde okayan Roza Babacanova 1998-nji ýylda doğulan Daşoz ýylanydan gyjazyň ölüm barada şonuň gulanyň arkasynda bir çiş bar eken we şo çişi operasiýa etmek üçin giren bolnitsasynda bir gezek reanimasiýa düşýär we palata alýarlar. Ondan soň gene reanimasiýa alýarlar we şo ýagdaýda ölýär. Indi özüň yakınlarından alan habarlarımıza göre doğrudan hem şu kulağının arkasındaki çiğ ayırma için giriptir operasiya. Yöne kızcağız bir neçe hepteden beri pulsuz kösen yan eken. Taganowa ýaş gyzyň enatatynyň eden aladalarynyň netije bermän, onu jaýlamaga gelip bilmänliklerini Türkmen resmiýetleriniň kömek etmäni üçin Türkmen ýaşlarynyň öz aralaryna pul ýonap Roza Babacanowany Armavir şäherindäki musulman gonumçylygyna jaýlanyklaryny hem aýtdy. Bize gelip koşan habarlara göre cesedini morgdan almak için raýatlar öz aralarında pul toplanışıptır. Konsular can edip yurda alıp gitmeli barada haýyş edipdir. Yöne olar alıp bilmejegini aýdypdyr. Öýündekiler hem minister svaçenle çıkıptırlar. Yöne hiç il kabul edilmedi yurdumuza. Yeni de bir adatdan nasar ýagdaý 14-nji ýanwarda Galmystanyň Eliste şäherine takminan agşam sagat 11-de boldy. Şonda Türkmenistany 3 student Grand Söwda merkeziniň guruşygyna işleýärkä üstlerine diýwar ýykyldy. Wakada bir student aradan çykdy we başga bir student agyr yaralandy diýip neşir ýazdy. Galmystanyň Eliste şäheriniň Döwlet Üniversitetiniň studenti Mälikberdi Allamuratov bu wakany şeýle ýatlaýar. 3 tane Türkmen studentler olup işleýärkenler, ondan soň şo wagtda şo ýerde diýwary teklap aýyrmaly bolan mahaly, ondan soň şo ýanky Muhammed Ilyas diýilýän şo diýwaryň aşagyna baryp betbagçylyga uçuraýar. Ondan soň şo ýanky 3 studentden bir şo diýwar gaýdan mahaly bir bar agyr travma dalýar, ondan soň onu balnisaga ýerleşdirýärler. Häzirki wagtda şo travmalan oglanyň ýagdaýym gowy. Yöne beýleki Muhammed doýun aramyzdan aýryldy. Ol şu Elistanyň Kalmyk Döwlet Üniversitetiniň 2-nji korpusynda inženerlik fakultetinde okuýardy. Ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşigine Muhammed Ilyasowyň jynadasyny bile okuyan ýoldaşlarynyň gurnap musulman gonumçylygyna jaýlanyklaryny, oňa enatasynyň Türkmen konsullugynyň wekilleriniň gatnaşmanlyklaryny aýdy. Türkmen News neşiriniň ýerden habaryna görä, 22 martda Belarusyň Grozny şäheriniň Döwlet Üniversitetiniň 4-nji ýyl studenti aradan çykdy. 16 mart günü şol student üçin tiz kömek çağrylanyna, oňa demalş ýollarynyň iti virus hastalygy bilen diagnoz goýuldy diýip neşir ýazdy. Azatlyk radiosynyň mundan ol beren maglumatyna görä, 6 martda Astrahanda 23 ýaşly Türkmenistany student ýol helakçyliginde aradan çykdy. Türkmen News neşiriniň maglumatyna görä, awtologyň kakmagy derarly ýogulan Türkmenistanly Arslanbek Muhiddinow Astrahanyň Döwlet Tehnika Üniversitetinde Nevit gaz biznes boýunça okuýardy.
Daşary ýurtlardaky dürli wakalarda aradan çykan studentler baradaky maglumatlar bilen bagly türkmen resmiýetlerinden kommentari almak başartmady. Fiýinçilerin we aktivistleriň pikirçe türkmen studentleriniň soňky döwürde maddi kynçylyklarynyň hasa ýetileşmegi sebäpli olar okuwyny tölek etmekde, güzeran aylamakda ören agyr ýagdaýlary başdan geçirýärler. Çünki olara enatasynyň 2 aýdan beri ýollayan $50 Russiýa ýaly gymmatçyk bolan ýurtda hiç zady ýetmeýär. Daşary ýurt mediasynyň ýerden resmi sallaryna görä, diňe Russiýada 30.000, Türkiýede 18.016, Belarusda 9.788 sany türkmen student okaýar.